Ol Türkmen halkynyň sadyny baýlaşdyrmakda genji hazinatyna ýetip bolmajak işler edendigine guwanýan. Onuň döreden sadylary Türkmen halkynyň hem medeniýetiniň iň gymmatly baýlygydyr. O sadylar ömür waka ýatlanyp duruljakdygyny men berk ananýan. Türkmenistan simfonik şekiller adlı eseri deňi taýyp bolmadyk zekiniň ýüze çykanyny, onuň uly geljeginiň bardygyny subut etdi. Altmışyncı ýyllaryň ortalaryndan başlap Nury Halmammedowyň döredijliginde kino üçin saz ýazmak esasy orun tutýar. Kino älimini işlemek, kompozitora köp taraplaýyn synowy geçirmäge, eserleriniň owazyny eşitmäge, hakyky gurallaryň heňlerini barlamaga, döredijilik gözleglerini özgertmäge mümkinçilik berýär. Kompozitor Şükür Bagşy, Aýgytladım, Sahawatly deňiz, Magtymguly, Mukamyň syry ýaly ençime filmlerde bize aňrabaş ajaýyp eserlerini miras goýdy. Nury Halmammedowyň sadylary bu filmleriň hersiniň özüne munasypligi bilen olaryň meşhurlugyna, olaryň üstünligini belli bir derejede goşantlaşdy. Halmammedowyň saz ýazan filmleriniň köpüsini öňü bilen Şükür Bagşy filminde ýanglanýan sazlaryň esasy pikiri adalatlylyk we uruş getirýän ýamanlyk bilen görüş boldy. Sen perwana, senin hoşama aýtadyň kanatlaryň şuwurlusy misali Ediyen fikrin bilen tutyan maksadın oduşağına mayıl pervana yali. Näme umtylýarsың? İlamy? Ýagta? Olar ýakar seni. Onu ýok hata. Şükür Bagşy. Siz düşünýärňizmi? Beýik sadanlarlarymyzda ama
bakym mawzu bolan ýagşylyk hem ýamanlyk mawzugyny çözmäge ymtylypdyrlar. Entek dünýäde şu häsiýetlerin ikiden marka häzirki zaman sungat ustatlary şol umumy, ýagny keskitli bolmadyk mawzugy aýyl saýy diňleýe ýetirmeli. Men kino bilen bagly ilkinji düýpli işim Şukurbaşy filmini ýazan Sadım Molla. Polat Mansurowyň Şukurbaşy kino filminiň esasy mawzugy saz. Ýagşylyk, ýamanlyk. Dogrusy, şo filmiň sazyny ýazmaga maňa anananlaryna men az begenmedim. Sebäbi bu kinonyň düýp mazmuny haýr bilen şeriň görüşi, uruş we parahatçylyk. Men bu ägirt mawzugy çözmäge köpden bäri hyýal edip ýördüm. Ýöne onu beýan edere takyk hem janly bir mysal, ahwalat, edebi ýaş şekil düşögüni tapman ýördüm. Galyberse de ýene bir bagyt kino saz hakynda. Gadim Pigmalion'un öz daşdan yasan Zenan heykeline Can Merşiali. Bir yerde de saz oroşan güýje, canly güýje urulýar. Gelşirip aýtsam, saz döş gerip, ganly söwüşün öňüne alýar. Men bu filmi ähli ahlasamy höwetimi siňdirdim. Käbir dürüdüjülük adamlaryna bolşýaly. Filmiň sazyny ýazyp oturamdan soň men öz kalbymda şeýle bir boşluk duýdum. Öňüm bolmasa indiden beýlek ýekeje de saz eserini dürüdip bilmeçek ýarlym. Gelir diýip ýüregiň umytdan doly, sen onsuz ýalmaýsyn, hiç kararym ýok. Sen urunyan, kelli döwýän gelenok, kıyın günün dostlaryň gelmeýşýäri. Herne şol öwrülüşük wagtlaýyn eken. Gylışlaryny eredip orok ýatamaga çagyrýan şol filmiň ähli tarapdan milliligi hemmelere ma'lum bolsa gerek. Doğrudanım eser ilki bilen milli bolmaly.